Esselamu Aleyküm. İyi illeşler, iyi doğanlar. Bunlar bir bugün netip olsa Ramazan ayının 7'si 1445 ve Mart ayının 17'si 2024. Şu tayda ağda çada bir 35-40 mutluğumuz var. Gelin birazrak Ramazan, din, İslam sohbetini edebiliydik ve Nurettin Yıldız hocamızın bir vesiyet nasihatlarını dinle. Şundan başlayalım. Bismillah. Tarih inkar etse bile meleklerin biz şahidiz dediği derdin kafanda olur senin. Zaten böyle dertli oldun mu? Hiçbir şey yapmasan bile yani bir tarafta mayanın bitmemesini sağlamış olursun sen. Yoğurt bir kaşıkla mayalanıyor. 1000 kilo yoğurt için ne kadar maya gerekiyor? 1 ton süt yani. Bir kaşık. Allah belki de zaferi, İsrail'e boyunun ölçüsünü bildirmeyi bu nesle yazmamıştır. Onu bilmiyoruz. Ama bu nesle bir sonraki kuşağa cihat, ümmet, iffet, heyecan, ibadet, kulluk mayasını taşıma görevi vermiştir. Bu yarınki büyük dirilişin ve Kudüs'ü kurtarmanın aslında aslı bu. Yarınki ekmek bugünkü mayayla yapılacak. Onun için ben Kudüs'ü, Doğu Türkistan'ı, Afrika'yı, hatta Amerika'daki Müslüman kardeşimi, hatta Amerika'daki, Rusya'daki insanın zulmünden kurtarmak için hazır beklerim. Bunu yapabilirsem Allahu Ekber. Ne mutlu bana. Yapamazsam ben bu hasretle ölürüm. Ben bu hasretle öldüğüm zaman dirilme şeklim benim bellidir. Ümmeti Muhammed'in Mekke'de ilk Müslüman olup şehit olanları Peygamber Aleyhisselam'ın Mekke'yi fethettiğini gördüler mi? Görmediler. Hatta Uhud'da şehit olan amcası gördüler mi? Görmediler. Kıyamet günü Mekke'nin fethini görmeyenler sonra gelsin mi denecek? Önce onlar mı gelecek? Sancağını görmedikleri İslam devletinin kurucusu olarak dirilecekler. Aynı şey hocalar için de geçerli. Aynı şey mühendisler için de geçerli. Bir maya olarak kalmak gerekiyor. Bana bir üniversiteli genç grup ziyaret ettiğinde 10 soru getirdi. Onların soruları yazılıydı. Bir tanesi şu soruydu, çok dikkatimi çekti. Biz senin 2010'daki derslerinden de dinliyoruz. Aslında ihtiyarlama tempondan başka bir şey değişmiyor. Nasıl becerip ayakta duruyorsunuz? Yani niye değişmiyorsun? Niye sosyal medyadan etkilenmiyorsun? Mesela sana sataşılıyor. Niye gündemini değiştirmiyorsun? Gibi bir soru sormuşlardı. Onlara dedim ki bakın ben kendimi zirvelere çıkması gereken bir hoca olarak görmüyorum. Onu aksine tehlikeli görüyorum. Kendime biçtiğim rol ya da Allah-u Teala'nın bana verdiği görev olarak anladığım şu benim. Ashab-ı kiramın din anlayışını bir sonraki kuşağa taşımak. Sulandırılmamış, müdahale edilmemiş din istiyorum. TV5'te bir televizyon var. O ilk kurulduğunda 90'lı yıllarda Allah rahmet eylesin Erbakan bir gün dediler ki telefonla Erbakan görüşecek. Orada program yapmamızı istemiştim. Buyurun dedikten sonra dedi ki Hoca efendi bak dedi. Dini herkes anlatıyor. Sulandırılmamış dini kimse anlatmıyor. Sulandırılmamış din anlatacaksanız buyurun görev orada dedi. Elhamdülillah. Bu çok güçlü bir bakış tarzı. Herkes din anlatıyor. Hurafeler var. Ölmez, bitmez, tükenmez şeyhler var. Hatta ölünce asıl yaşamaya başladı şimdi diye Hazreti Hamza'dan daha güçlü şeyhler var. 5 cilt kitap yazdığı için Kur'an'dan değerli şeyler yazdığı zannedilenler var. Herkes din anlatıyor zaten. En ucuz din çünkü. 3 şey çok ucuz dünyada. Siyaset, din ve sağlık. Anadolu'nun hangi köyüne gitsen insanlar orada siyasetten anlamazlar. Sağlıktan anlamayan biri var mı?
Velev ki kahvede oyun oynuyor olsun. Aferin, sen tam mühendis. En iyi o anlar. Din de böyle. Hatta dikkat ederseniz bazı yazarlar 1 saat konuşma yapıyorlar veya yazı yazıyorlar. Zaten filan hadis de benim dediğim gibi dedi diyor. Meğer yani hadis onun buyurduklarını onaylamak için varmış gibi. Ama ben kendime bir rol biçtim. Yani senin sorunun cevabını veriyorum. Bir hoca olarak okuyorum, yazıyorum, çiziyorum. Ashab-ı kiramın anladığı Müslümanlık canlı kalsın istiyorum. Bu pahalı da oluyor ama. İtham ediliyorsun. Filan konuya niye katılmadın deniyor. Huzur kaçırdığın için, sonradan çıkma devşirmelere çanak vermediğin için sen yabancısın, casussun deniyor. Her türlü ithama katlanıyorsun ama sonunda bu dönemdeki nöbetine vefalı davrandınsa kazanıyorsun. Senin rolün de o. Yazılım, mühendislik, ne bileyim. Evlilik de böyle bir şey. İffeti bekleyen son bekçi rolündesin. Gemiyi terk etmeyen kaptan rolündesin. Hayatımızı Allah bize emanet ettiyse, bize de görev verdiyse biz bu görevi belirleyeceğiz. Sen benim görevlendirildiğim tefsir okumak, hadis okumak, fıkıh okumak alanına girmeyeceksin. Tıpkı benim 2 tane küçük cep telefonuyla yazılım yapmaya kalkmayacağım gibi. Çünkü sen buraya karışırsan boş vakit harcarsın, ben oraya karışırsam hem boş vakit harcarım hem bir sürü de telefon parası öderim herhalde. Aleykümselam izleyiciler. Tahir uradı kovmusunuz, sağaman oturmusunuz. Ufraneke Rabbena ve leykel masir. Allah'ım bizi bağışlasın, affetsin. Varşava'da bugün nasip olsa ağız açara yine de 30 minut var ve şeyde bir vakit taptım. Aleykümselam. Annem can açıyla. Nasılsınız? Ramazanlarımız kutlu mübarek olsun. İstanbul iftar yapmıştır veya Ankara iftarınız bolondur. Bizim yine bir 30 dakikamız kaldı işte, yarım saat yarak. Gelin beraber sohbet edelim. Dinden, Ramazan'dan, imandan, ahlaktan, yurdun geleceğine ve şu açı Nurettin Hocanı, Nurettin Yıldız'ı dinleyen, köp yıldan beri dinleyen, mesela şu öňümden çıkıptır verin. Bir dinlä gaýyndyydym. Hakykatdan bir gowy var. Sohbet edelim, konuşalım. Gelecek nereye gidiyor bugün? Hani Allah Teala'nın elbette ki özünün bir planı vardır. Ve o plan tıkır tıkır işläpdirildir. O zalimler, düşmanlar her näçe plan bitseler adamyza da garşy ýa-da Allah Taala garşy olar hemişe de ýeňiljekdirler ve elbette ki biz ýene de hazırlıklı, taýýar bolmaly we özümizden soňkulary hem dogry zady düşündirjek bolmaly. Şonuň üçin hem sen etdiňiz mi, etmediňiz mi? Gurrun veren wagtym neme desim gelmeýär. Meselem özümden bir zat boýlap aýtmana biziň hakymyz ýok. Özümizden bir zat aýtjak ýa-da birini mysal getirsek, meselem dini İslam meselesinde bilinmeli zat Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okamaly, dogrusyny bilmeli, şonuň hakykat bolmagy üçin we Peýgamberler Aleyhissalatu vesselamdan bize gelen hadis-i şeriflerden gurrun etmeli. Şonu has tahkik ve dogurlak bolmaly. Meselem emri maruf nehy münker diye. Emri maruf nehy münker edip öz aýdýan sözlerini, onun pygyrlary, hereketleri ters gelen adama beriljek azabyň ululugy, agyrlygy hakyndaky bab diye. Allah Taala aýtdy: adamlary ýagşylyga ýollap, öz özüňe
öz-özüňizem unutýaňyzmy? Özüňizem kitap okuyarsınız, aklınızı işletmeýärsiňizmi? Bakara 49-njy süresinde. Allah Taala aýtdy: "Ey müminler, siz näme üçin öz etmeýän närsäňizi edýäris diýip aýdýarsyňız? Siziň öz etmeýän işiňizi edýäris diýip aýtmagyňyz Allah nazaryna öte ýakymsyz işdir." Saf suresi 2-nji 3-nji aýat. Allah Taala Şuayb peýgamber aleyhisselamyň habar berip şeýle diýär: "Men size goşulyp, siz ýaly halaly harama goşmagy özüme roma götermegi islemeýärim." Hud suresi 88-nji aýaty. Ebu Zeyd Usama ibn Zeyd ibn Harise'den Allah ondan razı olsun rivayet edilmelere göre ol şeýle diýär: "Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýip duramyny eşitdim. Kıyamet gününde bir adam getirilip dozaha atylar. Soňra onuň iç goşlary, içegeleri daşyna çykar we eşigiň degirmeniň daşdan aýlanyşy ýaly aýlanar. Dozakdakylar toplanyp gelirler we plany saňa näme boldy? Sen emri maruf, nehy münker etmeýädiňmi? Adamlary ýagşylyga çagyryp yamanlykdan gaýtarmaýadyňmy näme diýerler? Ol adam: "Hawa, men adamlary ýagşylyk etmäge çagyrýardym. Ýöne özüm ýagşylyk etmezdim. Yaman işden gaýtarardym, emma özüm yaman işden kaçmazdım" diýer. Tövbe haşa, Allah Taala bizi özü gorusyn eýle 200'lü bolmaktan. Ve ýene de Allah Taala aýtdy: "Araňyzda haýry ündeýän, ýagşylyga, ibadata buýurýan we yaman ýoldan, günäden gaýtarýan bir jemaat bolsun. Ana şolar nejat tapanlardyr, ýagny gutulanlardyr" diýe Ali İmran 104-nji suresi. Allah Taala aýtdy: "Ey Muhammed ummaty, adamlar üçin yaradylan milletleriň iň ýagşysy boldyňyz. Elbetde siz ýagşy amallara buýurarsyňyz, yaman amallardan gaýtararsyňyz we Allah iman getirersiňiz." Ali İmran 110-njy aýat. Allah Taala aýtdy: "Ey Muhammed, merhemetli bolun, ýagşylygy ünden we jahillerden, bozgaklardan yüz öwürün." Agraf 199-njy aýat. Allah Taala aýtdy: "Mümin erkekler we aýallar biri-birlerine dostdurlar. Olar ýagşylyga buýurarlar we yamanlykdan gaýtararlar." Tawba suresi 71-nji aýat. Allah Taala aýtdy: "Israil kowmynyň arasyna dinsiz bolan kimseler Dawud aleyhissalamyň we Meryem ogly İsa aleyhissalamyň dilinden näletlenendirler. Munyň sebäbi olar kulak asmadylar we janayatkär boldular. Şeýlehem olar edýän erbetliklerinden bir-birlerini gaýtarmadylar. Kasam bolsun, olaryň eden işleri nähili yaramazdyr." Maide suresi 78-nji aýat. Allah Taala aýtdy: "Aýdyň, bu Kur'an Perwerdigarymyz tarapyn gelen hakygatdyr. Bes halan kişi iman getirsin, halamadyk kimse kafir bolsun." Kahf 29-njy aýat. Bes siziň özüňize buýrulan işi, ýagny hak dine çagyrmagy yüze çykar. Hicr suresi. Allah Taala aýtdy: "Elbetde biz günah işlerden gaýtaran insanlara nejat berdik we zalim kimseleri etagatsiz bolanlara sebäpli uly azap bilen tuttuk." Agraf suresi 165. Ebu Sagid el-Hudri'den Allah ondan razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: "Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýen sözüni eşitdim: Siziň biriňiziň mümin doganynyň birinde bir bozuk iş görse ýa bilse, eger güýji ýeterlik bolsa eli bilen düzelsin. Oňa güýji ýetmese söz bilen dogrulyga çağırsın. Oňa da güýji ýetmese ýüregi bilen ýaman görsin. Emma bu hilesi imanyň iň ejiz derecesidir." İbn Mesud'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Allah Taalanyň
menden önkü ümmatlara iýeren her bir peýgamberiniň ümmatynda onuň ýoluna eýeren we emrine boýun bolan howarileri we sahabilary, dost ýaranlary bolupdyr. Soňra olaryň izlerinden bozuk nesiller gelip, olaryň etmedik zatlaryny aýdyp, emir edilmedik, buýrulmadyk zatlaryny bolsa edýärdiler. Bir kişi olara garşy eli bilen jihad etse, ol adam mümindir. Kimde kim dili bilen jihad etse, garşy dursa, ol hem mümindir. Olara garşy ýüregi bilen jihad eden, ýigren adam hem mümindir. Munyň arkasynda, ýagny muny hem edip bilmedik adamda hardal dänesi, ýagny çigit ýaly hem iman ýokdur buýrupdyrlar. Ebul Velid Übade ibn Es-Semit'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kynçylykda we ýeňillikde, rahatlykda we agyrlykda, boyun bolup kulak asmaklygy we başga birini özümizden artyk görülen ýagdaýyny hem oňa boyun bolup kulak asmaklygy sizin huzurunuzda Allah tarapyndan açaçan äşkär bildirilen delile göre küfür saýylýan bir ters amal görmezden iş başyndaklaryň ýolbaşçylarynyň işlerine garşy çykmazlyga we nirede bolsak hem Allah ýoluna hiç bir melamatçynyň iýgenýäniň melamatyndan iýgirenjinden, ýagny hiç kimden gorkman diňe hakykaty sözlejekdigimize oňa söz berdik, ähd etdik buýrupdyrlar. Ýagny bizim aramızda kim bolsa da bolsun oňa boyun bolup kulak asmaklyga Kur'an-ı Kerim'de äşkär bildirilen delile göre küfür saýylýan bir ters amal görmezden iş başyndakynyň diye. Numan ibn Beşir'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah Taalanyň goýan günah işleriniň çägine duranlar, ýagny günah iş etmedikler ve çäkden geçenler, ýagny günah iş edenleriň misaly gäme münmekde öz aralaryna biije atan adamlar ýalydyr. Biije netijesinde olaryň ýary ýokary gatyna, ýarysy bolsa aşaky gatyna düşdi. Gäminiň aşaky gatyna ýerleşenler su almaga gidenne ýokardaklaryň ýanyndan geçerdiler we öz aralaryna egerde biz öz paýymyzy düşen ýerden aşakdan su almak için deşik açıp ýokardaklara azap bermesedik diýişdiler. Egerde ýokary gatdakylar olary isleýän zatlaryny etmäge päsket bermän öz hallaryna goýberseler, olaryň ählisi bilelikde helak bolarlar we egerde olaryň ellerinden tutup ol pärlerinden gaýtarsalar, olary hem özlerini hem halas ederler. Müminlerin enesi Ümmü Seleme Hint bin Ebu Ümeyye Hüzeyfe'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Elbette size bir näçe emirler, ýolbaşçylar baş bolarlar. Olaryň bir näçe işlerini şeriata laýyk görersiňiz. Bir näçe işlerini bolsa ters görersiňiz. Kimde kim şeriata laýyk gelmeýän olaryň işini ýigrenip ýaman görse, jogapkärçilikden gutular. Olaryň bet pygyllaryny inkar etse, salamat galar. Kimde kim olaryň şeriata ters gelen işlerine razy bolup, olary tabim bolsa, ol adam günäkär bolar. Sahabalar, ya Resulallah, biz olara karşı uruşalymy diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yok, araňyzda namaz okayan bolsalar uruşmak kadağındır buyruktur. Mani çıkaralyň eýleşler ustady. Araňyzda namaz okayan bolsalar diýär. Ki biz bugünkü günde bu zatlary göremiz agam käbir ýerlerde ýöne şeriata garşy gidildi we Peygamberimiziň buýrulşy Allah Taalanyň garşysynda jogapkärçilikden öz boynumuzy özümiz tutulaly. Hiç kimi, yani her guzuk öz bacağından diýäni, her guzu öz ayağından diýilýäni
Allah Taala'nın huzuruna çıkarma bu zatlar sorulacaktır ve Allahu Teala bizim şu soru cevapta bizim sorağımız ansat olsun ve günahkar bolmaktan özü korusun. Özünün söýgüli kulları bolmaktan nesip eylesin. Yine bir gezek şunu okayın. Elbette size Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle buyurupdyr. Elbette size bir näçe emirler, ýolbaşçylar baş bolarlar. Olaryň bir näçe işlerini şeriata laýyk görersiňiz. Bir näçe işlerini bolsa ters görersiňiz. Kimde kim şeriata laýyk gelmeýän olaryň işini ýigrenip ýaman görse, jogapkärçilikden gutular. Olaryň bet pygyrlaryny inkar etse, salamat galar. Kimde kim olaryň şeriata ters gelýän işlerine razy bolup, olara tabin bolsa, ol adam günahkar bolar. Müminlerin enesi Ümmül Hekem Zeynep bin Cahş'ten Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem korkudan ýaňa howlup onun ýanyna girdi we ona şeýle diýdi: La ilahe illallah. Vay Araplaryň başyna gelen ýakyn şerden, beladan. Bugün Yacuc we Mecuc bendinden, böwedinden şunça açyldy diýip iki barmagyny, ýagny başan barmagy bilen süýen barmagyny halka edip görkezdi. Şonda men, ya Resulallah, bizim aramızda ýaşy adamlar bolsa-da biz helak bolarsmy diýip soradym. Ol, hawa, helak bolarsyňyz egerde pyssypjurluk, bozukluk köpelse diýip jogap berdi. Allah Taala öýle gorasyň, pyssypjurluk kemersin. Allah Taala kalbimize her bir benden kalbine iman nuru bilen doldursun inşallah. Türkmenistan yurdumuza. Ebu Said el-Hudri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: köçelerde oturmaktan saklanın. Bular sahabalar, ya Resulallah, mühim meseleler hakkında gürleşmek için yollarda oturmazlık mümkün değil, mecbur bolýar diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eger oturmaga mecbur bolýan bolsaňyz, onun hakyny berja edin diýdi. Ya Resulallah, ýoluň haky näme diýip soradylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gözüňi seretmese zatlardan saklamak, yoldan geçene eziyet bermezlik, salama jogap gaýtarmak, emri maruf, ýaxşylyga buyurmak, nehi münker, yamanlyktan gaýtarmak diýdi. İbn Abbas'tan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın eline altından bolan yüzük gördü ve tol wada onu onun elinden çıkarıp taşladı ve sizin biriniz otdan bolan közü eline takar mı diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gidenden sonra ol adamı yüzüğünü al, onu başka bir rada kullanırsın diýdiler. Ol adam yok, Allah'dan kasam içen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin taşlan radyny men hiç kaçan almarım diýdi. Ebu Said el-Hasan el-Basri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine görä Ays ibn Amr Allah ona razı olsun Übeydullah ibn Ziyad'ın yanına girdi ve oğlum men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hakimlerin, yolbaşçıların iň erwedi öz garamandakyları ýowuz, rehimsiz garaýanydyr diýenini eşitdim. Sen olardan bolaýmy diýdi. Übeydullah ona otur, çünkü sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň kepegindensiň, dereksizsiň diýdi. Ays ibn Amr olaryň arasynda kepek ýalysy, gereksizi barmydy näme? Kepek ýalylar olardan soň başgalarynyň arasynda peýda boldy diýip jogap berdi. Hüzeyfe'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Canım elinde olan Allah Taala'dan and içýärin.
siz yaha emri maruf nehi münker edersiniz, yaxşılığa ündep yamanlıktan gaýsaryrsınız, ýa-da Allah Taala size yakyn wagtda şeýle bir azap, bela iberer welin, soňra ýalwaryp doga etseňiz hem dogaňyz kabul bolmaz buyurupdyrlar. Bu Sa'id el-Hudri'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Cihadyň iň afsaly gowsy zalim sultanyň, padşanyň yüzüne hakykady aýtmak we adyllyga çağırmakdyr. Ebu Davud ve Tirmizi'den hadisler rivayet edilýär. Ebu Abdullah Tarık ibn Şihab el-Beceli el-Ahmesi'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýagyny düýanyň üzeňisine aýak bilen basyp oturmak üçin eýere berkidilen gaýşdan bolan halka indirip duran wagtynda cihadyň afsaly haýsydyr diýip sorady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zalim sultanyň huzurunda sözlenen hak sözdür bu diýip jogap berdi. İbn Mesud'dan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Beni İsrailleriň Yahudilerin içinde azgınlık ilki şeýle başladı. Bir adam günah işleyen başka bir adamı görende ona plany Allah'dan gork, bu edýän işini taşla, çünkü bu senin için halal därdir diýerdi. Sonra ertesi gün yine de ol adamı günah işleyen halında duşardı. Emma onun ol haly bu adamı onun bilen bile iýmekden, içmekden ve oturuşmaktan saklamazdı. Yani ondan arasyny gatnaşygyny üzmän, başka işlerde onun bilen bile bolardy. Olaryň şeýle edenligi sebäpli Allah Taala olaryň kalplaryny biri-birine menzetdi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudy. İsrail kowmynyň arasynda dinsiz bolan kimseler Davud ve Meryem'in oğlu İsa aleyhisselamın dilinden näletlediler. Bunun sebäbi olar kulak asmadylar ve cenayetkar boldular. Olar bir-birlerini eden elbet nälaýyk işlerinden gaýtarmadylar. Bu etmişleri nähili yaman iş. Olaryň köpsüniň dinsiz kimseleri dost tutanlaryny görersiniz. Olar nefsi howarlary, howay nefsi nähili yaman zady Allah'ın gazabyny getirdi. Indi olar ebedi azapda kalacaklar. Eger Allah'a, Peygambere ve ona indirilen kitaba iman getiren bolsadylar, olary dinsizleri dost tutmazdylar. Ýöne olaryň köpsi etagatsız kimselerdir. Maide suresi 78-81. ayeti. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: Yok, beýle bolmarsyňyz. Wallahi emri maruf, nehi münker edersiniz ve zalymyň elinden tutup onu haka tarap öwürersiniz. Hem de hakyň üstünde mäkan saklarsınız. Yoksam Allah Taala elbette sizin hem kalplaryňyzy bir-birine menzeder. Sonra Beni İsraillileri, Yevreyleri näletleýişi ýaly sizi hem näletler. Ebu Davud ve Tirmizi'den rivayet edilýär. Ýokardaky teksti Ebu Davud'unkydyr. Tirmizi'nin sözüne göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Beni İsrailler günah iş işleyen wagtlaryna alımları olary gaýtarsa da olar günah işlerden çekilmediler. Sonra alımları olar bilen bile oturuştular, bile iýip bile içtiler. Olardan kaçmadılar, gatnaşyklaryny kesmediler. Sonra Allah Taala olaryň yüreklerini biri-birine menzedip günah işlerini ve çäklerini çykandykları sebäpli Davud aleyhisselamyň ve Meryem oğlu İsa aleyhisselamyň dillerinden olara nälet etdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Gıyşarıp duran yerinden dikelip oturdu da yok canım öz elinde olan Allah Teala'dan and içerim. Siz te olary, fasıkları, bozukları dolu suratda haka boyun ediýänçäňiz diýip buyurdular. Ebu Bekir'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre ol şöyle diýipdir. Ey insanlar, siz ey iman getirenler, siz özüňizi saklan. Eger siz doğru yolda bolsaňyz, azaşan adamlar size ziyan getirip bilmezler. Maide suresi 105-nji aýatyny okaýarsyňyz. Elbette men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in haçanla adamlar zalim adamı görenlerinde onun elinden tutup onu saklamasalar Allah Teala olara bir azap iyi verer, ondan ehli adamlar helak bolarlar diyenini eşittim diýipdir. Ebu Davud, Tirmizi ve Nisai doğru sahih senetler bilen rivayet ettiler. Yoktan var eden beýik yaradan Allah Teala bizleri yurdumuzun başındaki zalim sultany doğru yola getirip bilmekligimizi gelmese de onu halk köpçüligi bolup döwrümüzün kanunlaryna laýyklykda şol işten bes etdirmekligi we Allah Taalanyň bizim üstümizde uğratjak azabyndan goranyp bilmekligimizi nesip meýsser eylesin inşallah. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâlin. Allahümme eşkiliz zalimine biz zalimin ve ehricne min beynihim salimin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena atina fid dunya haseneten ve rahmetke erhamer rahimin. Allahu ekber. Sağ olun izleyiciler. Yine de şu 5 mündümüz var. Nesip olsa ağlaşarımızda şerli. Allah nesip etse tayarlığımızı görelim. Yine de görüşençe efirlerde özümüzde kovuşaradın. Yaxşı dileklerde oralı. İnşallah yurdumuzda görüşmek müyesser eylesin nesip olsa emmemize cümlemize.